Assalamu alaykum hormatly izleşler, watandaşlar we Kerki şäherimiziň raýatlary. Siziň dikkatiňize bugun täzece kwartiralaryň birini hödürlemekçi. Kwartira Esniýazow sentral merkez ýolumyzyň ugrunda ýerleşen 4 gatly binanyň 2-nji gaty 3 otogdan ibarat bolan kwartira. Gelin häzir onuň abzoruny umumy giňişlerini tomoja edelim. Girenden soňra şeýle mihman kabul ediş otog bar. Özüm stol goýulan ýagdaýda oňat mramorny stol. Ondan daşary goýuny gitsek balkona ýeres. Balkondan soň sak tarapda giňişlik akuratlyca kuchnya hem bar. Kuchnyanyň bütün tehnikalary ähli taraplaryň täze ýagdaýda gurulan, ýerge ýerilip düzlen. Görüşüňiz ýaly. Gelin bu içine giňişlerini tomoja edelim. Jaýyň resmi namasy ähli taraplaryň düzü privatizatsiýa edilen esas soralýan zat. Ýene bir gyzykly ýazgyda adam ýok. Inhap görýän mihman jaý sak tarap biziň ýanky merkez köşämize seredýär. İki kuchnyada hem mihman jaýda ýerilen hanalarda ünsberen bolsaňyz plazma telewizorlar duranlar. Mundan daşary bu tarapda garderobunda bu şkaf özüne ýaraşa edilendir. Ondan daşary spalnysi bar. Spalnyň ýoklugyny asýşýany her jaýda özüne değişli kondisioner hem gurulan goýulan. Bahasy $37.000. Bahada bu ularlar var bahany beýikliginden gorkman. Arkan gelip sorap bilýäňiz. Like repost edip paýlaşmaňyzy sizden sorýan. Boşmaça maglumatlary şu ekranda görýän belgiňe jaňat bilersiňiz ýa-da biziň özüniň ofitsial ofis merkezimize gelip habarlaşyp bilersiňiz. Ofisimizin ýerleşýän ýerni hem videomyzyň özünde goýulandyr. Ýene bir gezek görüşýänçe hoş sag bolan biziň bilen.